geçip baradır. Bu dünya panidir, tutmaz binani. Bu dünyaga gelen geçip baradır. Kimdir yalançıda tuton jahany, tutonun ellerin açıp baradır. Şirin şirin salar hasaba dünya, acı acı koyur azaba dünya. Ne yettir, ne tuttur bu qahva dünya, tuttum diýsem gaçyp baradyr. Döwürler dolanır, gerdişler döner, niceler göçörler, niceler konar, niceaniň maşaly täzeden yanar, niceaniň çıragy öçüp baradyr. Kimi hakdan korkup rengi sarılıp, kimi dünya qowar ýurup yelip, kimi yüz hasratda, kimisi gülüp, kimi gözde ýaşyn saçyp baradyr. Kimi begliginde düşmez eýwandan, kimi ýoksullukda käýner jandan, kimi haram bilip gaçadyr mundan, kimi arak şerap içip baradyr. Kimi yalançıda aşiretde ýaýlar, kimi halal goýup haramy saýlar, kimi parhyn etmeyi bar işi eýläp, gözü bagly kuşdy uçup baradyr. Düşüp bolmaz qahwa pelek alyna, dodum tamşanlyr dünýä malyna. Bir gün orogny alyp eline öl gury dannamay biçip baradyr. İki gün hoş bolsa, 3 günü baymış, niçikdi mendilmiş, niçikdi jaýmış. Bu dünýä göýe bir kerwen saraymış, gelen yük ýadyryp geçip baradyr. Magtumuly aýdar tiken ýok, gül ýok, yigit ýok, garry ýok, hoja ýok, kul ýok. Dilegçi dermenine bay ýok, ýoksul ýok. Barçasy yer koyunun uçup baradyr.